Bu şapkan näle? Şapkada kellämiň çökoli. O Busquets gowum dostum näil, hani Messi nirdi. O Messi gowum dost näil. Bile ayağım mandıraş tutýar. Gowum dost, dün Instagram'daky videomu gördüňmi? Owa gördüm. Ona näçin like goýmadyň onu? Kim ýuwunmada gateret porsa ýa çykalyňa berdine durar ýaly lay wapşe. Messi gel bir surat düşäýärle. Üýş düşäýliň oglanlar. Messi çotun eto. Yüreğim olanlar mayda Messi gayrat et haýyş ol. Na start, nimanya, marş mena yürüdüm. Makaron saç. Näme kel? Men elim güýçli, men halk. Хорватska boju eti jyran aldy. Bir ýerine diýişlep gemirmelay bile. Bir top geçäýse, sikerin baryňyzy. Pizde görlüdiňle gotur. Ay näetdiň ay menemmi? Owa senem. O aňyrýakdyr düşündiň gaýralay. Maňa bir diýmeseňiz bolýa. Bir an nasy ýüküripdir? Messi sen nasy atdyňmy? Yo men atamo yo. Gottok sen atdyňmy? Yo men atamo yo. Men attym, şular ýaljak. Meňiň öýümde kir maşynalar beýle aýlanýar, soňra beýle aýlanýar. Arkamdan gyýbadym etmäňe. Ramos, Neymar'ı seyret, Neymar'ı. Seyredo diýär o maňa. Hani kim diýär? Şu diýär. Bir mi sakla şunu? Seyredo, o da clash oýnýar. 1 kilo kartoşka, 1 kilo pomidor, alla gel bomy. Men jorabymdan telefonumy ogurladylar. Ben öýde ullakan pianino amma. Beýdip durma. Ramos'a jaňa deýin. Ben şu wagt zany soňguly şert bolýam, MC Ramos'a garaşyň. If you're watching me, girl, I feel I'm going